Abbasanyň Halkara Din Azatlygy Komissiyasi 16 sentýabrda Ortiýetde we Merkez Aziýada din azatlygynyň howsalaly ýagdaý barada virtual diňlenşik geçirýär. Düýü Washingtonda ýerleşýän komissiýanyň aýtmagyna görä, Ortiýet we Merkez Aziýanyň dürli ýurtlary 1990-njy ýyllaryň aýagyndan bäri öňkü Sowet praktikasyna esaslanýan repressiw din kanunlaryny kabul edip din azatlygyny baskylap gelýärler. Regionyň ähli ýerindäki wezipeli adamlar din däplere berk gözegçilik edýärler we onuň desturlaryny düzgünleşdirýärler. Şol sanly dini wadatlaryň berjay edilýän ýerlerine video kameralar oturdýarlar. Din jemgyýetiň agdalary barada jikmejik resmi maglumat bazasyny düzýärler diýip komissiýanyň diňlenşik baradaky habaryna berilenler. Garaşsyz iki partiýaly din azatlygy komissiyasy Kongres tarapyndan dünýä boýunça din azatlygy barada maslahat bermek üçin öretildi. Guramanyň aprel aýynda çap edilen ýyllyk kasabatyna Döwlet Departamentiniň Özbegistany din azatlygyny bozýan iňgerwet ýurtlaryň sanagynyň aýyrmagy we bu sanaga Ortiýety goşmagy ýene bir gezek teklip edildi. Goňşy Özbegistandan tapawutlykda Türkmenistanyň din azatlygynyň ýyl-ýyldan gödek baskylanmagy, şol sany resmi hasaba alınmadyk din toporlaryň wekilleriniň ýydarlanmagy, dini edebiýatlaryň konfiskasiýa edilmegi, özara toplanyp hususy aýlarda dini wadat edýän adamlaryň öýlerini reýt geçirilmegi, dini nanşlar esasynda harby gullukdan ýüzegrenleriň türme batylmagy adaty ýagdaý bolup durýar. Yehova şahiatlarynyň Metwot wekili Jared Lopez'in Azatlyk radiosyna 8 sentýabrda beren maglumatyna görä, Türkmen sudy 3 sentýabrda 18 ýaşly Murat Orazgelliýewi harby gullukdan boyun gaçyrmakda günäli tapyp türme tutsaglygyna höküm etdi. Türkmen sudy geçen aýda hem 2 Yehova şahiatyny, doganlar Eldor we Sanjarbek Saburowlary şol bir aýyplama bilen türme tutsaglygyna höküm etdi. Toparyň maglumatyna görä, Türkmen häkimetleri 2018-nji ýyldan bäri harby gullukdan boyun gaçyran 24 Yehova şahiatyny azatlykdan mahrum etdi. Häzir olaryň 11-i türmede saklanýar. Türkmenistanyň baş kanunynyň 28-nji maddasynda raýatlaryň öz ana mugtykatlaryny erkin eýermäge we olary beýan etmäge hukuklary bardyr diýilýär. Şol wagtda azatlygyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä, wahhabistler diýilýänlere garşy göreşiň çägine sakkal murtuny gatyra gösteren erkekler ilgiderli ýanalýar. Polisiýa olary sakkallaryny syrmagy, ara içmäge mejbur edýär diýen maglumatlar bar. Şu we beýleki ýagdaýlar bilen baglykda Abbasanyň Döwlet Departamenti geçen ýylyň aýagyna Türkmenistany 1998-nji ýylyň Halkara Din Azatlyklary aktyna laýyklykda aýratyn alyda bildirilýän ýurtlaryň hataryna täzeden goşdy. Türkmenistan geçen dekabrdan bu sanaga 2014-nji, 2016-njy, 2017-nji we 2018-nji ýyllarda hem goşuldy. Emma muňa garamazdan olary diri orkadyň kampaniýasynyň ýazmagyna görä, Türkmenistanyň türmelerinde diri itenler diýilýänleriň sany dini ekstremizmde aýyplanyp ýapyk kapylaryň arkasynda uzak ýyllyk türme möhletine höküm edilen onlarça dinleriň hasabyny hem artdy we olaryň käbiriniň türmede urulup ýenjilmekden we beýleki ýogul şertler astynda ýogalanyny habar berildi. Abbasanyň Halkara Din Azatlygy Komissiyasynın 2 ýol başçysynyň 24-nji ýylyna çap edilen makalasynda aýdylmagyna görä, Türkmenistanyň bu ýagdaýyň dowam etmegi Birleşen Ştatlaryň Türkmen hökümetini Owganistanyň bähwitler üçin edýän eglişi bilen bagly bolup görünýär. Halkara Din Azatlygy Komissiyasynın başlygy Gail Manchin bilen bu guramanyň komissary Ger Bauer'ın Türkmen prezidentini nazarda tutup ýazmaklaryna görä, öz halkynyň esas hukuklaryny aýak astyna alýan göz çykkyny diktator gollamak Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň bähwitine däl. Türkmenistanyň hökümeti dünýädäki iň repressiw rejimleriň biri bolup durýar we ol Birleşen Ştatlaryň aýratyn çemeleşmesine münasip däldimek bilen awtorlar Abbasa hökümetiniň milli howpsuzlyk sebäpli edýän eglişiginden el çekmeligini we adam hukuklaryny we din azatlyklary köp bolanlygy üçin Türkmenistanyň hasap soramorlygyny aýtdylar.